Ana oğlum sen men sen tutoyun. Ha? İliliye sen tutoyun. Ana oğlum ya gel sen tutoyun. Hani gel koç oğlum men sen tutoyun. Ha? Gel ana tuttum ana. Yere tutulaydım koç oğlum. Ha? Vay. İyilik mukavir. Ya Allah can. Özün yardım beri vargın bana. Sağaman ördün mü kıydım? Ece selamun aleyküm. Selam oğlum. Seyrancan tağaman ördün mü oğlum? Salam ene. Selam oğlum. Sadaka sörüklüğünü ulurağı değgin kıydım. Bolar ene. Kaka, ne suç? Ha, getiririm. Aziz vatan, sen niçikti keramat. Sensin bu ömrümün solmaz bäguli. Bilýän senden ziyad cennet tapmaryn. Aylansam da bu kocaman elemi. Seni söýýänlip gıygyryp ýörmen. Sana söýgüm kalbim çoňunna galar. Seni dinlenmedik aydyma dönüp, hol gökdäki gulaň heňinde galar. Sen meniň akbalym. Sen menin ömrüm, mehriban gül ocaňdan gitme yok. Sen ımmatyň ömrü bilen ölçeler, biýikligiň tarypyna yetme yok. Hawa dost. Hasyl ýetişen soň onu wagtyna ýygnanyň owy. Onu ýa dogry. Entek ýerräpim kaya. Yetişdim ka. Başlyk nädät? Başlalymy? Onda näme? Başlaýbereli. Bolýa. Kerwen, näme netije geldiň? Başlalyň ýaşullar. Adamlar! Eşdiýäňizmi? Başlalyň onu.
Ha, getir gayrı. O wagtlar bu meydanlardan bol hatlar alınırdı. Men şol wagt edil filialy olanjykdym. Gakyn paýry ikimiz owa arabada buğday daşardyk. Ay ollugurlar gaty-gaty bolardy. Cemal, an saýdy gudagy ýokmy? Orak wagtdan bir çay suw barmy? Ay bolýar da. Taňry bu garynjalary nem üçin yaradanlygyny bilemok ölen. Bir zady derkardyr-da. Eger beýik bir bar, siziň ýaly jandarlary şu dünýä iniren bolsa, onda biz hökman arkalaşmaly. Garynjalar, dinläp otursam, siz bu däneler daşdan naşýan ekeniňiz. Ine, alın. Äkidiň öýüňize. Ine hädimenem aňzakly gyş geler. Gyşyň sowuny siz çağalaryňyza bermäge iýmit bolar. Gowra getirdim, alyň ýeseňiz. Al qaqat, bismillah. Ha, bismillahirrahmanirrahim. Al ani. Al seni. Ve gyzyň eken. Häzir ol ýeriňizde ýakaýma. Yara o bäriňe näme boldy? He. Bäriňe näme boldy diýä? Çiýyk degdi. Çiýyk tegdi. Atam biş maharajan zoň. Men onu arpa suwun sallydy. Olum, eýleki ýaşyl derman salaypdyr. Kerwana taýsylmy? Hawa men. Başlyk. Uruş başlapdyr. Näme? Gitmäge ruhsat edin. Ruhsatdy. Uruş turupdyr çaraga. Uruş turupdyr. Towa, uruş turupdyr diýämi? Ata. Çara. Hani ýöräliň wagt boldugyny. Eden tek şäheri de barmy? O ýerdene motla minmeli. Hani ýigitler ulugy men beriň bolun. Tiýdirä gowluny. Gel oğlum. Ataňa ulak atsyn bolýarmy oğlum? Bolýar. Neret? Bor. Hani ýöräliň. Çara. Gel gaýdym. Döwlet, ini. Aman gidip gelin. Ana adamlar ulugy men beriň. Bolun çatra. Ýaxşy gaýdym. Ýaxşy. Aman gidip gel oğlum. Kakası. Bolýar. Hoş galyň. Hani belli mi oğlanlar? Göremeli. Oğlum hemmesi geldi. Göredim.
Son karp a. Asman, Nemece? kakangdan gelen hat okap bersene gıydım. Häzir. Ece hayt nokap bereyin. Sonku gelen hatını okap berey. Bolya. Salam men edidlerim. Salam Cemal. Sonku 10 gün bir yerde durmamız soň hat yazmagy elim hem değmedi. Häzir ýene az wagtdan hüjüme geçmeli. Wagt çäkli bolan soň mehribanlarym size bir kelam Taňry salamyny ýollamagy ýüregime döwdüm. Cemal men halat etmeň. Men janym sag, başym dik söweşip ýörün. O bolar nähili? Saglyk mydyr? Men soranlara Taňry salamyny aýdym. Nesip bolsa men inanýan, biz hökman ýeňişilen gaýdyp geler. Biz häzir hüjüme geçmeli. Bolýa Cemal hoş. Allah sizi öz penasyny aman saklasyn. Sag bolun. Wi Ece, sen äbeýdip ağlajak bolsaň, meni onu okujagym del. Bor gıydım, inna ağlajak del. Vay başım aylanıyor. Vay dursun Akçımal yıkıldı. Vay, näme bolup kamyň? Näme bolup saňa Akçyma? Turgany. Gel kömege deýin. Näme boldy sana? Dursun çek eline ýokaryp çykaraly. Hawa, ýör hany, ýör. Potada tekep dur. Tekediň arabasy bilen öýüne ura bolýar. Çu. Salam kaka. Kakajan, akşam bir düýüş görüpdirin. Düýüşimde faşistler gyzyl odelek bolup gaçýarmyşlar. Bilkallajan şeýle de bolsun. Ähliýer edil gyrmyzy gana boýalan ýaly. Kaka urun faşistleri ýok edip çykaryň ýurtdan. Sagaman ýeňiş bilenem gaýdyp geliň. Salam okuwçylar. Salam boýlum. Oturun. Hemmeňiz barmy? Bamy gollym. Uruşun acı habar näçe agyram bolsa ýeňiş uzakda däldir okuwçylar. Biziň doganlarymyz, kakalarymyz hökman ýeňiş bilen gaýdyp gelerler. Biz oňa gaty berk inanýas. Tawus, sen öýüňe gaýdy ber. Saňa öýde garaşýanlar. Sen lap talla günüň batyp barşyny. Aslaşyp zor bilen dağdan depeden. Billim günlüň men terk edýänini. Ýeke-ýekeden. Ýönegün adam del doğar ýene-de. Seher ýene kuşlar joşup ses eder. Uzar barar ak günleriň kerweni. Ýeke-ýekeden. Adamlardyr giň dünýäniň gelşigi. Düşünersiň baksaň dünýä keseden. Ýöne adamlarym gidip barýara. Ýeke-ýekeden. O jedemin içre bir hakykat bar. Göz ýetirer geçmişini eseden. Himme zat döreýär. Ýitýär ähli zat. Ýeke-ýekeden.
Öz-özünden açıp alňa sap barýan. Bir karar awara ýellere töwçi. Bilmen meni saýmadymy göwnüş. Bosagamy kakan ýellere töwçi. Ay solgun, yıldızları öçüsi. Ötöwçi bu ümsüm tukat gijeler. Ömre inen yıllarımdır pursatlar. Hiç ananmam, men seninki diýseler. Baharlar ötöwçi, güýler ötöwçi. Ertirler, şoňunlar, düýünler ötöwçi. Ýazlarda bir pursat parça bolup ýaýnap, soň salgyma döňýän güller ötöwçi. Müňlerçe barlygyň içinden saýlap, kalby eziz gören zadyň ötöwçi. Iň aýlygan ýeri, iň ýaman ýeri, adam ötöwçi. Seyretme sana näme getirdim. Al ýeý seni. Yok gydym, men aç däl, özüň ýeý. Borly jejan, ýeý seni. Ejem canım. Canım ejem. Çu. Çu. Döwlet agam. Ýaňy siz görüp doňup galypdyryn. Siziň ýetenliňiz barada kabar owuda uzak wagtlap burun bollahyry. Häzir bolsa emmeler geň alarlar. Çu. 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 Tähetsan, inim. Han saklara waňy. Agam näme boldy? Bolan zat ýok inim. Özüm bararym. Size pişekli kayak dağır bolara. O baden tek esli bara. Alazyň näme? Özüm bararym. Men onu oba var puşlayın. Çu. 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 Yürü da ho. De. Oğlum bağlatırım. Gece. Döwletcan, oğlum. Balacığım. Gececan. Balacığım, oğlum. Gece mena azıkken. Hiç uykym tutanok. Gözlerim gatydan yumyan. Şonuna da uykym tutanok. Gece men bir zatçyk ýesim gelýär. Gece menem azıkken. Menem azıkken. Yatyň. Ejem size giýjäň içine nirden çörek tapsyn? Ertir men özüm bir zatçyk tapar nimäge? Bu kapinem kakı göräýilmi?
Kim? Salam, maňa bir kätejik un wa bolsa beräýseňiz. Ýerine şu Yok çörek. Owaň çetinne Berdogolok diýen bir adam ýaşaýarmyş. Onu gündüz gören adam ýok diýerler. Adamlar oňa berdi komsomolam diýerler. O kalkol gurolanyny ilkinji komsomol bolanmyş. Enem aýtmyşlaýyn, onu sürgün edenlerine aýalyny, çağalaryny, galtamanlar öldürüp gidipdirler. Şu wakadan soň hiç kim bilen görleşmeýärmiş. Asman, Näme? gitmesene, men gorkýan. Näme üçin? Men ejemjiglerim üçin gitjek. Asman, Asman. Asman, barmasana gaýdaýylly. Kim? Näme gyýdym giýjäň içinde derweden kakyp men biýmede aýdýan. Men jigim ýel-ýelijan açlykdan çeşe. Ejemem ýarany. Bolsa bir kätejik un, ýa bolmasa bir azajyk buğday beräýseňiz. Ýerine ine şu matamawa alaýyn. Näme diýdi? Bilemo. Al gyýdym. Sen kimiň gyýdy? Kerweniň gyýdy. Siz men kakan tanaýaňyzmy? Howa tanıyan. Sen kakan gaty merde adamdyr. Hem madem sen kakan ýal bolanlygyny bu dünýä bir ýam düzelmeli. Sen öz kakana buýsanmalysyň gyýdym. Olar haçan elerke? Aýsaňyzdan kakamda haçan elerke? Aýdyşlaryna görä faşistler ýyla çekilip başlapdyrlar. Inniň şu dokdy däldir gyýdym. Kakyn da gamaýdyk geler. Nesip bolsa. Barňyny giýjek alaýman gyýdym. Sag bolun. Taňry ýalkasyny. Taňry ýalkasyny tagan. Cemal jigim. Şu wagt hiç kime de ýeňilläl. Bolmasa men Asmanjan şäher alyp gideýin. Ol ýerde bir ýerik iş ýerlerin. İş wa ýerine çörek wa. On soňam dördüsü bilen sana agyr düşer. Ay bolýarda. Owamyz heniden düşüme berýär. Täze owa uçup baramyzda akçymal boldy. Bir mehirlice gara ýagızdan owadonja çağady. Kim Akçemal? Uy, sen ejeňde. Salam elik, Orhan ağa. Salam daý. Wa aleykum selam.
Kakam canım şu otlu döydendir. Nesip bolsa yeňiş bilen gaýdyp geler. Asma, gaýdym. Näme boldy? Ýör gidelim ana, ýör. Öňe sen ýal owadan gel iş sorady. Ýöne sizin başarjak işiňiz däläbi. Gaýrat edin da, maňa ýok diýmen. Hay, ne bilen nägidym. Day, men şeherde daýdamlarda ýaşaýan. Işe wagtyna çykip wagtyna giderim. Ha işte diýen sizden maňa ýok diýmen. Ýalbarýan size. Men näme iş etmeli bolsa ederim. Berekella, berekella. Ece. Qal gyzym, qal. Adamlar, siz nereye barýaňyz? Qal gyzym. Kaka sen nereye barýaň? Men sana qal diýdim ha. Asman, gaýdym, sen nereye barýaň? Asman, dur diýen. Nereye barýaň? Näme uğlap durdun, gap sesini. Akbay uğlama. İt uğlasa gow däle. Türkmençilikde it uğlasa aýralyň alamaty. Näme? Üýümizdekileri birdat boldymy? Ýa-da ejemi? Aýtda. Asmancan, koy sesini betip ýagşy edilip durmada ýör öýe gereli gaýdym, ýör. Ýör ahir aglama, ýör, ýör. Daydacan, maňa teresteni. Maň bolup durşuny. Meni ağlar aýarydy goýar. birzada bolandyr. Bola ertir ýerdenjik öýüňe kiderin. Häzir betip durmada gaýdym, ýör öýe gereli. Aglama, aglama sana. Edilip myjyga mollun gaýdym. Benden haly harap bolmasa aýlanar durursa. Bolýa. Öýleden soň gelýär. Ýörelim onun adamlar. Salam Tawus. Salam mehri gowmusyňyz? Salam Asman. Tawus, öýdekiler nähili gowmy? Men sana diýen. Ay, dilim lalaşdymy? Öýdekiler nähili gowmy? Ece can,
Koyun ağlama. Koyun. Ececan, Ececan daydı. Eceme buradan Akçımal, sana ne molya? Hani gözün açsana. Bar oğlu Lukman'ı çağır. Akçımal sen gözün açsana cigim. Ne molya sana? Bak ne molya bak. Ay, koy bala ağlama koy. Ecen gülyalı olur ağlama. Ağlama bala ağlama canım. Orada güllaydı. Kapıyı açın kömek edin. Orada güllaydı. Bak bunlar nerede ki? Orada güllaydı kapıyı açın. Kapı açık. Ne mi? Ecem yaranı görüm çatıram. Yürü. Korkma. Oğlum basın bırak. Yemmeden bu olur korkma. Hemmedat gülyal bolar. Darkman. Häzir 3-4 saat yatar. Turondan soň bulamak pişirip berersiň ejene. Galan zatlar gülyal bolar. Yankı beren derimi anlamam. Wagt-wagtyna açyk beriň. Häzir men aýdanlanmaýdym. Bor. Akşam ýene aýlanaryn. Bolýagyny men ýöredim. Sag bolun. Eger dören bolsa durmuş diýen zat. Ýok ýerine gam ussanyň matamyn, belki pany diýilmezdi äleme, belki ömrü baqy bordy adamyň. Men berilen ykballa nunkerem razy. Owunjak zatlar edemok pikir. Bagtdan ýaňa bihuş bolan zemine, her hal insan bolup gelenme şükür. Men size karz veren buğdoymy ýyzyny almaga geldim. Meni başga alaç almady. Meni bağışlaň. Adaçykdan at bergeydim. Asman, bu buğdoyu nereden alıngaydın? Garynjalardan ece. Näme? Garynjalardan. Balalarım Allahu, o kuzu karadanlarım Allah, balalarım Allahu. Ene atan kadrın bilin, uzuk yıllar oynap gülün, siz seni sayrak bilbilim Allah, balalarım Allahu.
Sizsiniz hayrak bilbilim Allah bala jalım Allahu. Kerwen, sen dünkü adeti kodun mu? Yok, okamok yolos polkovnik. Biler bolsam Türkmenistan boyunça watançylyk uruşuna gatnaşyp, Sovet Soýuzynyň gahrmany adnym nasip bolanlaryň 40 adamdan hem geçen eken. Prosent boyunça respublikalyň arasynda uly görkezji. Örenbegenler çyka bar. Bu fakt. Esker saklı maşini. Kerwen. Bir arasy howadan demalaly. Inni bu siziň owaňyza man gatydaşda diýe bolsa gerek şeýlemi? Nawo. Kerwen. Men seňle bir wajyp bir gurrunum ma. Kerwen, assalamu alaykum. Ha, wa alaykum assalam. Gözüňiz aýdyň, sagamany geldiňizmi? Owa geldik, sag ol. Onu men owa buşla berjek. Bolýa buşla ber. Buşla ber. Çu, çu. Ana sen özüňden owada habaryň ýeter. Hawa. Kerwenjan. Men ýamda gal. Ulluq dowam edeli. Onsoňam 2041-de men razvedkada Elyal çöregi deňje bölüşdik. Okdan okulmadyk. Döşümüz hem işe öňe tuttuk. Bilýärmi? Kerwen. Sen watanyňa, halkyňa berilen adam. Ana muçin tawal komandir. Ýöne men bärde owada gerek. Bärde hem aýallar, çağalar, başga adam ýokdur. Ödümem bäsil bär çağalam uğramak. Owa baryp daýhançylygym bilen olaýyn. Yer bolýa. Aman sag gal Kerwen. Bolýa, sag ol. Sag ol. Kaplan, sana näme boldy bugün? Atman, bu uşluk kakam frontdan gelipdir. Kakamca. Kaplan, an gelýär. Men tanamadyň ha? Sen na izinden tanamala Kaplanım. Men Kaplanım. Kaplan, gel ver. Ani, yer Kaplan. Yer ılga. Kakacan. Kakacan. Geldinmi? Gıydım. Asmancan. Kakacan. Gıydım. Kakacan. Men sana bir zat aýtmaly. Ayt gıydım. Inni bir doýup hiç erip gitme bolýarmy? Bar gıydım, bar. Söz berýän gerek. Söz berýän. Hani ejen jigleň daga nerede? Ana gelýärler. Aydın elil adamda
Durmuşun ciğer yakan odundan ey odundan Gelip benim göz yaşlarımı silmem ey Ah kakam gelmez mi Gelip benim göz yaşlarımı silmem ey Ah kakam gelmez mi Gelecekten ey gelecekten Yurdum diyen olgay dostu gerçekler ey gerçekler Yeğeş bilen inni gaydıp gelmem ey Ah olur gelmez mi Yeğeş bilen inni qaydıp gelmem ey Ah olur gel